Ferhancan, salamu aleyküm, hoş gördüm. Seni amcan, hom ýagdaýlaryňyz, işýän faňmanja. Halipa, diňe pähliwan halmaz, diňe pähliwan halmaz. Filan ýyl am duşmak, buna mesele Şahbazda amcan. Amcan, birinji okan mekdeňiz diýip soraýarlar. Hemmek şaýdan okdya, näme üçin beýlam? Aýyo, mene aýdylan olar ýal sonra ulan aýyldyň we bilmedim ýani. Näme-de? Bir kuşta mektepde okudum da. Birinji okan mekdeňiz haýt. Näme? Wekil waglaryň ikinji orta mektebide. Wekil waglaryň dogry ýol bir kalhozy var janna. Ha 2-3 ikinji mektep, üçüncü mektep. Halipa bugün näme täzelikler nisip bolsa, näme garaşmaly diňleşip? Restoranyň şu ýörüýte diňleýijilerimiz bilen bir dowuşma etdik-de bir gowy konsert boldy. Ýene de başlamyz gelki dowatýarlar täzelikde. Nesip edenden bir halkymyň ona ýene bir täzelikler bilen gelmek maksat başka. Amcan, siziň öz sunuwat ýoluňyza gelip öz hit bolup dinlenen öz aýdymyňyz haýsyny gowur dinleýäňiz, içinden gowur ýanyňyz. Ey men dostum aýdymlar, menden hemmesi maslahat diýerler aýdymlar da köpüsi edil birini aýryp birini oýup bolup, ýöne halk tarapyndan şu dost aýdymyz gowurly şon has soňky döwür has kän aýdýar. Kän haýş bilir ýa. Köp taňly kyzyň işler adam, hoş gördük sizi. Canım